Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem ahullaň biri, ussatlaň biri Jergilan ýurtdan äkiziň hakynda bir tahkyk edipdir. We şo tahkygynda iddia edipdir ki ol bir äkizi ki şerigat boýunça oňa haram diýip aýdylýar. Ol haýsy äkiz? Şol äkizi ki el bilen çekilýär diýipdir. Emma bu günki gün bu kamera ýa dürbin bilen çekilýän ekizler ke şol tagtyrlaňkyny, ahullaňkyny, şeýhleňkini, pirleňkini çekdirip-de suratyna gysyryp goýýarlar. Bu ekiz o haram ekiz däl, belki haram ekiz haýsy haram ekiz? Şol ekizi ke el bilen çekilýär diýip edda edipdir. Muhterem ahun agaň eden tahkygynyň hakynda aýdan gürrüňlemiň Öwün adam men size bir hulasa suratynda aýdyp bermekçi bolsam musulman dogan dykgat ediň ode awwal başdana türkmen il arasynda 60 ýyl 70 ýyl 80 ýyl mundan owalda biziň öz aramyzda gadymdan bir göze görünýän ekizler bar dädelerimiziňki kakalarymyzyňky babalarymyzyňky hatda gadym türkmen halylaryň gürrüňi şol çekilen ekizleňde hiç bir haýsy musulman dogan el bilen çekilen ekizler däl belki şu dürbin ekkasy bilen çekilen ekizler om şo taýdan gadymul eýýamdan türkmen il arasynda Şi el bilen çekilýän ekiz bilen o çekilýän ekiziň arasynda hokmunyň parhy bar diýýän gürrüňimiz şu wagt hem eşiden gürrüňimiz däl dogrusy. Şu musulman doganlarymyz orta geldiler, öz tagtyrlarynyň ekizlerini pagş etmän durdular, ýaýratman durdular, öz pirleriniň ekizlerini ýaýratman durdular we munyň näform bolýar, näce bolýar, bu gadymul eýýamdan türkmen il arasynda aýdylyp beren gürrüňde bi öýde ekiz bolsa bi Rahmet perişde girmeýär, öýde ekiz bolsa ol öýde namaz okamak dogry däl, bu küllen haram diýip hokum berip duran zada siz näme muny ýaýradyp ýan diýip aýdylanda, bula näme gürrüň orta okladylar? Şu gürrüň orta okladylar ki hawa, bi ol ekziki haram, ol el bilen çekilen ekiz, bu haram däl diýmän durdylar. Hanyki şeýle bir kefi şundan gadym türkmen ilatyndaky gelýän sürgüne ýüze-ýüz tersdi musulman doganlarym. Hop wagtyki bula geldi şu gürrüň orta okladylar, Mejmi Fykhy Türkmenistana ki bitin Jergelandan, ýokarsy Jergelan, aşagy derýa, arada nagda ulamalar bar, şuňa tahkyk edip-de bar ahym, şol gürrüň başynda aýtşym ýalak, şol Jergelanda, Baglyk diýen obada şuňa oturyşyldy, aýdyşyldy, diýildi, oklaşyldy, nahaýatan Hanefi mezhebiň gowly rajihine görä, kawy gowluna görä, güýçli gowluna görä näme fetwa berdiler? Ikisiniň arasynda hiç bir parh ýok diýip aýtdylar. Kamyl tahkyky Kime gerekde bolsa men Fezail Mejazydan şoň ýazgysy tekmiljek teýýar, şol Mejme Fykhy Türkmenistanyň ulamalarynyň öz ýazan gürrüňleri, ussatlaryň ýazan gürrüňleri men şony size iberip bilýän. Oňça taýdan gelip bir gadym türkmen il arasynda belli bir hokum gelip üýtgetjek bolmaklyk. Ondan bärde ýaňky towjihiniň üstüne-de bir ikisiniň arasynda parh bar diýip bir orta bir kep okladylar-da. Şoň üstüne gelip oturyşylandan soňram Höküm belli bolandan soram, gelip bu tada bir zeif kowly ki, bir gözagyr ýalak belli-belli ahun mollalama ýazan zatlar bar. Gelip oňa ýykylmaklyk musulman dogan, muny emiz bir ulakan bir ýalňyşlyk ýani. Ondan soň musulmanlar dykgat ediň öde, gürrüň ulakan gürrüň ýani. Gürrüň ulakan gürrüň. Ne form ulakan gürrüň? Halal bilen haram arasynda oýnap duran gürrüň şu. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? El halalu beýin. Halal belli zat diýipdir. Wal haramu beýin. Haram da belli zat diýipdir. Ortada meňzeş zatlar bar, gaçyň şondan diýýär. Wagty ki bir meseläň hakynda eger baryndan şulaň öz häki bir ýoruşyna görä aýtjak bolýanda, wagty bir halal haram üçin oýnap duran gürrüň musulman doganlarym, şu bir ulakan günäkärçilik boljak bolup durka, biz gelip şu zatlary towjih etjek bolmak musulman dogan, Bu dogry Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek sözüne ters musulman doganlarym tagbaşyny tagaza etdi ki şeýle bir zatlardan küllen biziň göwrämiz çekmekde bol. Onda da Resulullah onda da ýene de bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir öz mübarek aýdan sözi bar. Näme diýipdir? Fettebi'u sawada adam. Ummatyň köpüne taby boluň diýipdir. Ne kadar meseleler bolýar, ummaty bolýar. Şu meselede şoň jümlesinden ummatyň köpüsi ýüzden 98-i şu el bilen çekilen ekri bilen ýaňky dürbini, ekkasy ýa kamera bilen çekilen ekriň arasynda hiç bir parh bilmäpdirler musulman doganlar. Otam şu zaten köpe taby bolmaly bolsa, ummatyň köpüne taby bolmaly bolsa musulman dogan, şu zat dogry däl. Bu Türkmenistanyň köpüne taby bolmaly musulman dogan, şeýle bir zat musulman doganlar äslen dogry däl. Ondan soran dogry Biz Hanefi mezhebiň muhakkyk ulamalary bar älem jahanda. Şu muhakkyk ulamalaryň mukabylynda olar iki kitap ýazypdyrlar. Olar iki şolaryň ýazan kitaplary bilen biz hüjrämizi ýördük gezipýäs, mekdebimizi ýördük gezipýäs. Biz şol ulamalaryň, muhakkyk ulamalaryň aýdan kepiniň mukabylynda öz ýazan tahkygymyzy öwürip-de şeýle bir haram diýip duran zatlaryna, muhakkyk ulamalaryň küllen dogry däl diýip duran zatlaryna, muhakkyk ulamalaryň küllen ýüze-ýüz haram diýip duran zadyna, arasynda parh ýok diýip duran zadyna Gelip biz öz tahkygymyzy orta atanok musulman dogan, bu bir hiç bir ähli ilimden bir äslen bir gelşikli, gelşikli zat däl ýani. Ondan sonra musulman doganlaryň özi sözümiň ahyry şy. Şu äkidiň hakynda türkmen il arasynda teleke ýagdaýlar orta geligdi. Gürrüňiň arasynda aýtdym-a. Muny bereket gelýän edip durlar naguzbille. Dükana bereket getirýän, maşyn bilmeýän, goraýan, öýe bereket getirýän edip durlar. We şo suratynda naguzbille gelipdi bar sen şu günki gün şuny öýden çykarmakdan gorkup durlar. We şo suratynda naguzbille bar ahym ol tutly köçäň gürrüňini aýtdym ahym men. Ýa dogry şu äktiň öňünde ýalbaryp duran bar diýýär. Kimden ýalbarýaň? Şu tagtyrdan ýalbarýan diýip aýtýar diýýär. Şondan dileýän diýip aýtýar diýýär. Şeýle bir butperestçiye meňzeş zatlar şu haram äktiň üstünden biziň aramyzda döräp duran bolsa, eger haýsy bir halal hem bolan bolsa, şuň ýeri telekä barjak bolsa, ulamalar şoňa sedden lezzeraýyg diýýär. Öňüne geçipdirler musulman dogan. Onam şu taýdan şu aýdan gürrüňlerim bilen musulman doganlarym bu hiç bir musulmanyň, hiç bir alymyň, hiç bir ahunyň şä'nine däl. Keşde bir gadym ol eýýamdan türkmen eline haram edilen zady gelip şeýle dogrujak bolmaklyk, ondan soramda halal hem eger diýseňiz ýaňky aýdan gürrüňlem bilen keşiň eli teleke barypdy musulman doganlam sedden lezeraýa şu zatlaryň küllen düýbüni üzmeklik gerek. Allah hemjemize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.